Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 7 mart hepdeniň duşma güni. Hoş geldiňiz Dewlete Türkmen halky kanalyna. Çünki men gepleşigiň esas temasy Türkmenistanyň prezident saýlawlaryna onlaýnda, ýagny internetde nähili ses bermeli, nähili öz dalaşlaryny saýlamaly. Gelin şu barada gysgaça görüň edelim. Ine men häzir size surat görkezän, sayt internet görkezän serdiň watandaşlar.
Ses yok doğrudanam. İnneşdirýän ses. Başlan. Hemen şul kartinany goýuny, ýa surat goýuny ses gidýär. Seýdim, watandaşa gaýdyp geleliň, ine şul internet saýtdan başlaýyn. Ýene de bir gezek, hormatly watandaşlar, bizim şul videomyzyň aşagyna ýürüteli opisaniýasy, ýa-ni düşündürüşi bor. Nähili siz sesler bermeli online'da. İki türlü ses berilýär. Ýerine fizik ýagdaýda ol resmi taýdan Berdimuhammedow serdary, ýa-ni prezident etmek üçin. Biz oňa seýlemdik. İkinji tarapy internetden hakyky saýlawlar, açyk saýlawlar istenen adam Türkmenistanyň garažyny ses berip bilýär. Öz telefonu bilen ýa kompýuter bilen tapagy ýok. Şu ýerde ýürüteleşdirilen iki sany, ýa-ni nokat bar. Niýede siz berip bilýän sesleriniz. Birinji sayt internet sayt ýürüteleşdirilen terdim. Şunu açýaňyz, şu videoň aşagyna, ýa-ni opisaniýasyna bardyr. Şu videoň düşündürüşinde bardyr şu sayt internetde. Şu ýerde ine siz girýäňiz şu sayta, ünsverin birinji bilen rezultatlaryny görüp bilýäňiz. Ine netijelerini. Ine şuna bassaňyz, eýem netijeler çykar. Şu moment, şu sekunda Telegram chatdan we şu saytda edilen zatlaryň netijeleri. Ýani kim näçe ses aldy, kime näçe ses berildi, näçe prosent öňde, näçe iza. Häzirki maglumatlary köp seretmeň sebäbi internet bul başlady. Bu maglumatlar gaty şart ýagdaýda ütkep biler. Bir küçünde. Şoň üçin oňa üns bermeň. Indi derim, rezultatlardan soň familiýa gidýär. Ine mysal üçin birinji Murat Gurbanov proголосовать diýen ýerde siz ses berip bilýäňiz. Şuna bassaňyz ses gidýär. İkinji o kandidat barady düşündürüş. Şuna bassaňyz mysal üçin surat çykýar we ýa-ni düşündürüş çykýar. Kim ol, niýeden haýsy kandidat diýip şonu düşündürüş gidýär. Ine şurýaly ismini gadyma mysal üçin Serdar Berdimuhammedowa kandidat bardy biljek bolsaňyz aşagyna basýaňyz ine çykýar suraty we nemesi. Egerde голосовать etjek bolsaňyz şunu basýaňyz. Şu ýaly her dalaşgar bardyr şunun içinde. İstenik dalaşgara ses berip bilersiňiz. Ünsverin ses bir gezek berip bilýäňiz. Ya internetden ya Telegramdan. Tapagy ýok. İkisem baglydyr. Şu ýerde berseňiz aňarda ýem gitmez. Aňarda berseňiz beýerde ýöremez. Şoňa ünsverin. Indi bu sayt gaty ýönekleşdirilen, ýani soňunda netijeni istenik wagt görüp bilersiňiz basaňyzda. İkinji, şu saytdan daşary Telegram chatda ýürütülüşden ýani sesler bar. O ýerdäki beren sesleriniz gün şöre gelip şu uçoda ýyryp gidýär. Ne ünsverin Telegram chatda ýürütülüşdirilen Telegram chat saýlawlar TM 2022 diýip ýazylar. Ine şu ýerde ýene de her adamyň, her kandidatyň, her dalaşgaryň ýani ady, familiýasy aşagyna proголосовать diýdigi, голосовать etmek. Bir Türkmen Telegramda goýup bilmedim. Türkmen latinsany entek ýok Telegramda. Käbir harflaryny tananok, ýy harfyny tananok. Şoň üçin orta goýdyk wagtynça. Soň kandidat barada sağa aýlasaň, sağa bassaň, ýani düşündürüş şu kandidat boýunça kim suraty ady. Mysal üçin ine muňa basýas, aşagda ine Serdar gelip çykýar. Şu barada maglumatlar gelip çykýar. Ya istenik kandidat Agajanow basýas ine aşagda Agajanow başlaň. Ine Agajanow suraty ýok ene. Agajan Bekmuradow Agrarny partiýaň wekili diýip ýazylar. Indi gaýdyp geleliň şu ýerde köp adamlar ýalňyşdy. Men şu ýerde ikinji orunda durumda maňa ses berjek bolup ýok korkusyna basyp, ýani Serdara sesler gitdi. Köp adam ýalňyş maňa jan etdiler. Men onu düşündürdüm. Watandaşlar ünsverin ses berdimmi? Boldy sen berip bilen bolýar. Kutozy. Ya Telegram chatda ya da saytda berdim bir gezek. Ýa şunun Telegram chat sayt bilen gaty baglanşykly bir robot işleýär. İkisinem, ýani triggerowka edip. İkisi algoritmi işleýär, ýöne bir neme ýaly. Şoň üçin şu ýerde ses berseň aňarda berip bilen, aňarda ses berseň bärden giden ok ses. Bärde basylýar, aňarda uçody goýulanok boldy.
Şonuň üçin üns berýän şu zatlara kime ses berýäniňizi gaty influencer edin. Şu aşağıda mysal üçin Serdar Berdimuhammedow aşağına progonsować ýazyn. Ссылка görkezýändir, ýokarky diýip. Şoňa bassaňyz şu ýokarky diýendir. Mysal üçin Agajan Bekmuradow diýip ýokarkyna bassaň, o Agajan Bekmuradow giden nokta Serdar Berdimuhammedow diýer. Şoň üçin üns berýän şu zatlara. Gördüm Serdar Berdimuhammedow hem 14% artdyr. Köp adamlar yanlış bastır. Ýöne o delili ýok. Sebebi häzir ýaňy başlady intek netijeleri ütkep bilýär. Kim utşaw bellisi ýok. Häzirki wagtda şeýle ertir Türkmenistanyň halky ýa ses berip başlasa, mümkin Serdar Berdimuhammedow otur. Bilemdi. Mümkin gerlikäri diýe ýene bir otur. Bilemdi. Biz şu hakykaty görjek bolýar. Şoň üçin sizden bir haýyş, şol informasiýany ýaýradym hem ýerde. Hem ýerde ýaýradym. Näçe köp adam gelip ýa-ni nimetse, şonça köp adam gowy bolar. Hem men ýene bir Telegram nimeni okujak bolýan. Hem bir minut. Şu ýerde ýene bir kanal bar. Şuna men size görkezeyim. Hem bir minut. Şolum gaty wajyp şu kanal. Häzir. Bir minut başlar mı? Neterim Telegram kanalym bar. 3 tane dat var. Telegram chat bilen sayt internet. Olyky sesler berýär. Telegram kanal, ýani bu bolsa netijeler görkezýär. Telegram chatda siz ses berip bilersiňiz, ýöne Telegram kanaly siz diňe seredip bilersiňiz hiç, ýani içine basyp bilmersiňiz ýa ol kanal diňe bir tarapy işleýär. Ýene şu ýerde netijeleri bermek üçin bir minut. Netijeleri bermek üçin ýene şu ýerde ünsberip seretseňiz, ssylkany basanylda ine şu ýerlerde açylar. Telegram açyň diýip basýan, ine açyldy. Ine şu ýerde netijeler ine şu açan wagtyň netijeleri berer durar. Şu netijeler Telegramda ýanky şu moment şol minutda, şu sekundda näçe adam kime ses berdi şonu görkezler. Diýmek biz sesler bermek üçin Telegram chat ine şu Telegram chat chatda berýär sesleri we sayt internet saytda berýär. İnternet saytym ine şunu berýär. Ýöne ses şu ýerde sesler görüp bolýar, näçe prosent kime bardy we ýene de ýanky ýürütilýän kanal we Telegram chatda görüp bolýar şu ýerde de. Şu videonun aşağına düşündürüş olur. Şu ýerde hemme zat ýazylýar. Ssylkasyna bassaň, sen şu ýere bararsyň. Ine şu zatlary hormatly watandaşlar, biz ine bizim kompýuterçylarymyz biziňden bir gapdyrly duran kompýuterçylar ýürüýdi, ýani şurýaly saýlawlar gurýan adamlar taýýar etdi. Nesip bolsa 12-sine 23:59-da ýapylar. Ertesi ýerden size ýürüýte çykyşy maglumatlary görkezler, ýani saýtlar bilen hakykaty görkezler. Kim näçe ses aldy? Netijeler has düýüplü ütkeş biler. Ünsberýän şu zatlara. Düýüpden ütkep biler. Ol halkymyza bagly. Eger halkymyz aktiv bolup goşulsa, bir zat bolar. Eger halkymyz goşulmasa, onu
Berdimuhammedow öz administrativ resurslaryny ulanyp ýeňibermeler serdar. Erde hakykatda kim näme ses berdi. Şoň üçin men hemmeler aýdýan. Sen çopon bol, Ýaponiýada bol, sen Türkmenistanda bir ýerde bol. Ay bular hiç zat. Şul saýlawlar, hakyky saýlawlar onlaýnda şul saýlawlaryň rezultatyna görä biz bütün dünýä halkara gurulmagyň öňüne ulanýar. Şoň üçin her kimden haýyş edýän şul saýlawlara goşulyp öz seslerini berin. Ine daňlaşgarlar, istinlik daňlaşgary şul spiskdaky daňlaşgarlar ses beripdiler. Ol sesler ýa resmi saýdan 9 san daňlaşgar, 4 san ýa-ni 4 san ýa-ni goşmaça demokratik opozisiýadan we beýleki samowydwyżeństwa özüne goýan ýa bir kiçik grupa ýa uly grupa ýa bir dernek hüdürlenen gurumlaryň adynan öýleri Dalaşar hökmüne Türkmenistanyna resmi taýdan hataba alınjak boldular, bolmady. Ine şonuň üçin ine şu ýagat boldy. Ine şonuň bilen men öz çykyşymy utarýan, hormatly watandaşlar. Şul wideoň aşagyna düşündürüş bar. Şu düşündürüşi kopya alıp paýlaşyň bütün Türkmenistanyň içinde daşynda ýa şul düşündürüşiň aşagyna bassaňyz siz gömden göni ýa-ni her bir telefon bir ses berýändir. Maşgalda bir telefon bolsa bir ses bolar. Egerde maşgalda 2 telefon bolsa 2 ses bolar. Egerde maşgalda bir telefon operator Türkmen Telekom beýleksem öýdäki VPN mysal üçin VPN'in bolsa, kompýuteriň bolsa, onda o ýerde bir ses, bu ýerde bir ses bar. Teýe maşgalda onda 2 ses bar. Şoň üçin ony näçe biz hakykatlar etsek gowy. Her 18 ýaşly adam ses berip biler. Ýöne olaryň ýa-ni tehnik mümkinçiliklerine göre. Şoň üçin kyn görmäň goşulyň saýlawlara biz saýlawlara goşulyp aktivligimizi görkezmeli. Bu biz saýlawlarda öz geleceğimizi saýlýar. Sebebi haçan açely işläp görjek Türkiýede. Haçan açely Warşawada, Ukrainada uruşyň aşagyna. Haçan açely daş ýurtlarda baht durmuş boljak. Öz watanymyz barka, öz mekanymyz barka, dogduk mekanymyz, watanymyz barka. Näçe biz daşyny gözlemeli. Näçe biz Türkmenistanyna Dubaydan ama Ýewropaň durmuş bolan. Bizim hemme mümkinçiliklerimiz bar. Hemme. Bizim isteklerimiz var. Türkmenistanyň 99% isleýär şonu. Näçe bir kiçik bir topar 500 adam şonu isleýär, olaryň bir tohum bolupdyr, bize ýol bermek, bize öňe gitmeli. Baý bolup, ýurtda arqyn aýyňy uzadyp sadakalar berip ýaşamana näçe bize ruhat bermek. Ýa şonuň üçin şu saýlawda, şu onlaýn saýlawda siziň sesiňiz, şu geljek men aýdan durmuşy iň uly ädim bolýar. Ýadyňdan çykarma. Hemmeler bilen paýlaşyň, düşündürüň, meniň düşündürüşim ýaly. Kyn görmän şu wideoň maksady sizi düşündürip, sizi saýlawlarda, açyk saýlawlarda oturan ýerinizde saýlaw bermäni, sesiňizi bermäni we öz geljegiňizi saýlamagyna mümkinçilik berýär. Şonuň bilen men öz gepleşimi utarýan. Ýene bir reaksiýanyň hemmäňide birinji bilen janharlyk, ikinji bilen adalatlyk, asudalyk, azatlyk arzu edýär. Sag bolun.